her günne bir ölüp direler. Abdurrahman Düyeci. Näçe yaşayacak sen paly dünyada? Bokulup yörjekmiň çimip gorkyňa. Yaraşmaýar ahir bütün tarihi kahramanlyk bilen parlan halkyga. Ýerlerde itdi batyr ýüregiň, gözle tap ýüregiňi dolan erkiňe. Yürekde saklama şaglat sözüňi, bir gün öljek dälmiň bu gorky näme? Gorkak her günde bir ölüp direler. Erkek dimdik yaşar, ölse bir öler. Diline soyuna dil yetirseler, eşitmedik ýaly kılıň oýnanyk. Namusyň aryny dipeleseler, görmän kişi bolýarsyň, ganyň aýnanyk. Dostuň urlan wagty senden haray ýok. Senem urlandy dostuň bakany. Ne arkalaşma var, ne agzy birlik, gel ýöreýli sen demiň çykanyk. Gorkak her günde bir ölüp direler, erkek dimdik yaşar, ölse bir öler. Nire ılgacagyny özüň bilen ok. Top ýal diplýän bir oýun ýaly, otursalar otyr, kalsalar kalýan. Sessiz gezip ýörsün hut oýun ýaly. Degmeseler bolýar ýaşaýyn niýe. Ýöne kalbyň içi hasratdan doly. Gorsoňy öňe tut, polat ýaly bol, diýirliň görkez ey adam ogly. Gorkak her günde bir ölüp direler. Erkek dimdik yaşar, ölse bir öler.